Agam salowmaleýkim. Bärde bär. Waleýkim essalam. Näme boldy ýygilikmi? Eý bilemogam sürüp barýadym ol birden bir zada boldy. Düşünýäňmi? Ýagdaýyňa düşünýän. Ýo. Şu maşynyň ýagdaýyna düşünýäňmi? Aý ýo. Bu maşynyň ýagdaýyna men düşünýän ýöne bular biziň ýagdaýymyza düşünjek maşyn däl. Nesip etsin özüňe. Bahasyna seretmän aljak bolsaň wagta seretmän işle diýdirýän maşyn-a. Aý näme bolsa durdy-da ine. Durdy. Durmagam yza gaýtmak diýýä-da. Eý bir tanşymyň sözi-de üns berip oturma. Andy bagyşmaý. Aýdymçy ýigit bolýar. Ine şu açyk maşynda seň aýdymyňy diňläp gelýän TikTokda görýän men seni. Şu wagtam diňläp gelýän. Oh my love sen meň diýýänim, men seňki. Şol aýdymy diňläp gelýän ha. Ýok, meň aýdym däl ol. Aý bäş ýok diýen aýdym bar onuň içinde. Bazyň soňunda we öňünde bir ýerinde. Awa. Neme agam, toý ýagdaýy nähili? Şu maşyn barada gürleşäýeli-le. Ýok bir neme öňümizde bir üýşmeleňjimiz bar-da, toý ýagdaýy mugt gidýänmi? Mugt barýas, hawa. Sizi nädip mugt getirip bolýar? Aý, tanyş bolsak barýas. Tanyş bolsa, ha? Hawa. Onda gel tanşaly-la, meň adym Ýagşy. Arslan. Barýarmy indi mugt? Aý, bolýa, indi näme indi özüň iş aýdyp bileňokmy muny? Aý, men-ä diňe sürüp bilýän-ow, bilemok. Aý, diňe sürüp bilýäniň-ä sypatyňy aýdyp dur-la. Näme, göwnüme degjek bolýaňmy? Göwnüne degim ýok win-kody okadaý jigim bormy diýer-a. Näme? Aý o-da bir tanşymyň sözi-le üns berme. Menlik näme kömek indi? Inim bir edibilýän bolsaň-a kömek ed-ow, bolmasa ýoluň bilen bolsana gaýrat et. Agam, men seni şu maşyny iki minutda düzetip berýän. Senem Meň maslahatyma iki setirjik düzüp berýän. Gepleşdikmi? Gürleşdik bol. Meň maşynym görýäň könedir ýöne at ýaly çapyp durandyr. Seň maşynyň täze ýöne eşek ýaly gitmän dur. Näme ýag guýýaň? E şuňa näme ýag guýýanymyzam bilemok oglanlar guýýa. Bilemokda men. Şuň ýaly gowy maşyna şuň ýaly gowy ýag bar. Jimoil guý bäş minutda at ýaly çapyp gidýär. Jimoil? Niräň önümi Jimoil? Türkmenistanymyzyň önümi, öz önümiz o agam, ýerli önüm. Jimoil guýsaň düzelýämişin mundan maşyn. Seni toýa çagyranda nähili üýtgeýär toý? Şoňa şu ýagy guý, edil seň toýuň ýaly atylyp gidýär. Al guýaly. Ökdäni işleri tanydyr, bolmasa seret aýgyra nätdam. Eý, tüweleme, sesem üýtgedeý muň eý. Indi meň ýaky diýýänim diý-dä, ikileterjik. Jimoil, herekete dowam, gidip otyr. Hawa-la. Eý, dur. E seň ýaman ýüzüň tanyşlaý, men seni bir ýerde görýäne meňzedýän. Aý ýok, sen meni görýäňem, men linkde oturýan agam. Ha, meňzedim, meňzetdim öýdýän birine. Neme? Men seni tanadym ýöne indi. Ha. Sen ýeke media şow. Jemal gidip otyr. Sag bol. Mähriban dostlar, ýakyn gözünden tanaýaňyzmy Jumuş? Roşan, men şeýle ene şul oglan aýdymlar ýaly özüm wisýol oglan. Şuny gazanmak ýaman kyn. Elmydama saňa durmuşda öz paýlan şatlygyň ýaly bagtym saňa gülüp baksyn. Ine, görkez agam. Azatjan. Görkez agam. Şu Gurbançda iň gowy görýän adam aýtdy. Toýda polny şowhun abyry berýär. Ýöne durmuşda da akasynda şu şowhuny bar ekende. Ganyny akyp duran oglan şu. Siziň puluňyza salaýyn jaýyna seret. Mama salowmaleýkim. Gowumy ýagdaýlar? Janyň sag bolsun. Daş. Bir bir zat aýdaýyn-da men şu taýda. Görünýäň dämi özüň? Hawa, görüp durun özüm, görüp durun. Men aýdymçylary Hemmesi bilen bile işleşýän. Toýda bolýar sag bol. Hiç haçan üýtgemeýän oglan şu Gurbaş. Hiç haçan häsiýetem üýtgänok. Repertuar näle? Üýtgeýär a. Repertuaram üýtgäp dur men her toýda gabatlaşýan welin her hili aýdymçy görýän men toýda. Sag bol jan sag bol. Hiç haçan häsiýetini üýtgetmeýän oglan. Şoň üçinem Gurbaş şu Gurbaşlygyna dur. Başyň dik bolsun Gurbaş Mamaşjan sen bilen Mamaşjan. toýdaş diýen. Ýok Gurbaş. Men pikir etdim näme halypa näme diýsene. Şu repertuaram üýtgänok diýesim gelýär ýöne üýtgeýär-de. Repertuaram üýtgeýär. Owa janyň sag bolsun. Üýtgemeýän adam. Bu günem gowy reklamaň sýomkasynda oglanlar Azatjan bar, Amangül bar. Balşoý bar o dost bar. Bu dogany alsak bolýarmyka? Maskaly dogan. Näme firmaň aý bor. Kirby kompaniýasy ine plysos number one ynana. Şu taýda reklama geçer. Daway dost sag boluň. Meni bagyşla oglum bagyşla. Wah wah wah. Näme edeýin ine bu gün oglumyň ejesi oba gitdi. Ýöne. Men bu çagalary öýde goýsam-a owadanok. Ýanynda adam bolman iş alyp gaýtdym. Indem öýe barýas. Gaýrat et oglum. Ertir ýorduk gün diýip o dynç alar. Gaýrat et, gaýrat et. Çynyň bilen aýt toýda haýsy myhmanlar has aktiw gatnaşýar? Şowhuna. Aýtsaň bolýamy? Hawa. Ýagdaýy gowy bolanlar. Toýa barýas nesip edende. Toýlar gutly bolsun. Gyzylgül hoş gördük. Hoş gördük. Nastreniýaň gowy. Hawa. Toýda gowy çykyş etdiňiz. Hawa, sag bol. Aly Hanjana näme arzuw edýäňiz? Ejesine, kakasyna gowy oglanlaň biri bolup ýetişsin. Nälik perzent haýyrly perzent diýip düşünýäňiz? Nälik perzende haýyrly perzent diýip düşünýäňiz? Öz işinde ökde, öz işini tapan, durmuşda gowy-gowy üstünliklere ýeten oglan. Siz özüňizi nälik perzent höküminde görýäňiz? Özüm gowy. Ejeň kakaňdan nälik nemeler alýaň? Ejem kakamdan ejem kakamdan gowy öwgüler alýan. Ondan Olar duýgulanýaňmy? meni hawa begendirýär hasam. Höweslendirýärem. Hawa hawa şo duýgyny hemme kişi datsyn şo duýgyny hemme kişi duýsa gowy duýgy. Hawa. Her kime haýyrly perzendiň kakasy bolmak nesip etsin a. Hawa. Şeýle bolsun. Bu gün toýumyzdaky myhmanyň aglaba bölegi gelinler-dä. Hawa, hawa. Indi nälik myhmanyň toýa gatnaşyşy, tans edişi gowumy? Elbetde gowy gyz gelinlerimiz gowy tans edýär. Ýürekdeş myhman nälik myhman bolýarka? Ýürekdeş myhman öz begenjiňi deň paýlaşyp, toýda tans edip, soňuna çenli durýan Myhman ýürekdeş myhman bolýar. Häzirki döwürde nähili çagalary göresiňiz gelýär? Edepli terbiýeli çagalar. Şon ýaly çagalar azlyk edýärmi ýa kän görýäňmi? Ýok, gowy. Çagalar gowy terbiýeli. Ejesi kakasy gowy terbiýe berýär. Sebäbi biz türkmen asylly millet bolamyzsoň gowy. Bolýa. Onda toýda görşeli toýlar kän bolsun. Toýda görşeli sag bol. Sag bol. Sen ýaňja näme diýdiň maňa? Owadan. Gel-le bärik. Bu tarapdan gel-le oglum. Eje sen näýlek bolupsyň diýdiň? Owadan. Şeýlemi? Ow. Owadan bolupsyň diýdim. Şeýlemi? Spasibo oglum. Akylly oglum meniň. Ejesini begendirýän oglum. Eje, men saňa top alyp geldim indi täzeje. Hä, bolýa, bolany oýnaly. Gel. Gel. Ine biz şu gün bajalar diýip täze bir waýn düşürýäs. Ine üç sany baja, ine üç sanam aýal dogan bolup oýnaýarlar. Indi her kim ine şu wagt para düzüldi. Gülälek meň gelnim bolup düşýär, halypa Aman halypaň gelni, i Azadam Firuzaň gelni bolup düşýär. Azat Firuza. Bolýa Azat Eli. Bolýa bolýa. Haýsy? Eşitýäňmi? Ýöne ýagşy dogry jaý byňkyda. Eli haýsy maşgala haýsy maşgala Alfons. Haýsy maşgala has Gowy gelişipdir. Gowy gelişipdir. Haýsy para? Bir ädim öňe çykýar. Ine. Maşgala. Ýagşy Gülälek. Körpe maşgala. Amanguly Amangül. I Azat Firuza. Azatgül. Azat. Kommentariýada paýlaşyň. Näme syýomkasy, näme hakda gidýär diýen bolsaň, koneşno, munça azap içine reklama goşmasaň gyzyk bolmaz, dogry dälmi? Hem gyzyk bolmaz, hem hem girdeýji bolmaz. Živoý reklamasy. Hawa.